Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 8-nji marty hepdeniň anyna günü. Hoş geldiňiz Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü çykyşymyzyň temasy Joe Biden'ın Kongresa ýüzlenişi. Amerikan Kongresine ýüzlenişi. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün 8-nji mart günü men gepleşimi başlamakam ýene-de bir gezek sizi, ýa-ni bizim gahrman, gadyrly aýal gyýlarymyzy halkara aýal gyýlar günü bilen gutlasym edýär. Gadyrly aýal gyýlarymyz 8-nji mart günü iň mähirli, näziklik, bahar, söýgü we gözellik bayramydyr. Aýal bolmak ýokary wezipe. Siz dünýä täýdürmüş berýäňiz. Maşgaly ojagynyň kynçylyklardan we betbaşçylykdan goraýarsyňyz. Dünýä şadlyk we sazlaşyk, ýylylyk we zenan paýhasy getirýärsiňiz. Paýhasyny getirýärsiňiz. Söýgüňizi, aladaňyzy, paýhatyňyzy we duýgudaşlyk ukyýyňyzy şahidlik bilen berip ýakynlaryňyzyň durmuşyny baht edýärsiňiz. Siz erkekler üçin esasy ilham berici güýç we olaň durmuşyna hakyky golda bolýarsyňyz. Häzirki zaman dünýäsinde bizim aýal gyýlarymyz diňe bir ene wepaly aýal we dost däl. Aýal gyýlar jemgyýetimiziň ähli uğurlaryna özüniň işin görkezýärler. Sağlygy goraýyş, sosial üçinçilik, bilim we medeniýet, maliýe, söwda we jemgyýetçilik naharhanasy aýal möhüm uğurlarda adalatly jyntyň wekilleri ağla we köpligini aýal gyýlarymyz düzýär. Siziň alyp barýan işiňiz, hünärmentligiňiz we jogapkärçiligiňiz üçin hemmeňize sag bolsun, aýdasym gelýär. Gadyrly aýal gyýlar, bul ajaýyp gününi siz köp mähirli we gözel söýgü sözleri eşidersiňiz. Siz şol hemme aýdyljak sözlere munasipsiňiz. Bayramyňyz gutly bolsun, hormatly aýal gyýlarymyz. Hormatly watandaşlar, indi men öz gepleşigimi dowam edeýin. Ine bizim esasy şu günkü gepleşigimiň temasy Joe Biden'ın, ýagny Amerikan prezidentiniň Amerikan Kongresine ýüzlenişi. Gelin video başlamakam men size bir parça görkezdeýin. Şoň esasy, ýa-ni çykyşyndaky bize degişli zatlary. Gelin şoňa serderin. Ol başda ýa-ni umum dünýä boýunça urlady, onsoň Amerikan içiniň krizis boýunça, Amerikan içiniň ýagdaýy boýunça, Amerikada näme işler edilen boýunça guruldy. Ine şu ýerde Joe Biden öz halkyna atjot berýär. Näme edildi, näme bolup geçip dur, näme edilmeli. Ine şu zatlar gatywy özüňden ünsörpserdiň dediňden rus diline men gysgaçyk türkmençe terjime de edip berdim. Gelin şoňa serderin. Ine hormatly watandaşlar, siz kongres görýärsiňiz, men şu ýerde boldum, şu kongres zalynda. Ine партийный съезд в Северной Корее. Çykyş bolmaly, pardon, men ýalňyş görkezdim, 1 minut. 1 minut. Başga videoňy görmeli, 1 minut. Wow. Ine insert çerçeğimiz 1 minut. Поэтому широкий контакт с представителями западных демократий, а с другой удаляет его с политической арены Украины. Андрей, спасибо. Андрей Коротков, профессор университета Теннесси из Нэшвилла, был на связи с нами. И вот мы видим Джо Байдена, его теперь уже приветствуют и пригласили в зал. Давайте посмотрим непосредственно, как Джо Байден... Ünferin Biden girenine, ýa-ni koridorda da adamlar bigenip bulun произвольно, ýagny arqyn şekilde girip her kim bilen tamamlaşyp giyip geçýär. Bir normal şekilde, ýagny adam şekilde. Заходит, с кем он будет здороваться, кто его будет приветствовать. Ну и, конечно же, дождемся начала речи Джо Байдена. Daşdöwrüne ahlana ýok, daşdöwrüne ýa-ni näme ýok, kongresiň içinde islenin adam ýanyna da barp biler,
Sen adam gülüşümler. Байдена с синхронным русским переводом. Сразу после того, как выступит Джо Байден, мы, конечно же, обсудим эти заявления, сделанные президентом США. Ünferin her adam bilen yankı gürleşýär, her adam o zat bilýär. Также с приглашенными экспертами «Голоса Америки». Оставайтесь с нами. Ine hakyky prezident, ine bir döwletiň hakyky prezidenti her kim gelip utulýar, ya bigenýär şunu görmäni. Gorkan ok mundan, bigenýär görmäni. Her kim bilen aralyk maslahatlaşýar, gürleşýär. Ünferin şu kongres, ünferin hatar bir galstukly, hatar bir kostyum balakly, hatar bir köýnekli, bir nagyşly, bir donly, bir neme sakally, ak sakally, hatar oturýan görýän şu. Ine bu hakyky natsiýa, ýani millet hakyky dürlü derejelerden, dürlü ýerlerden halkyň tarapyndan saýlanan ýani millet. Ine şular şol saýlanan halkyň hakyny ine şu ýerde goraýarlar. Şoň üçin bu öýlerini arkyn duýarlar. Ýani egilip, bükülip, arkadaky şöhrat diýip el çapşyp gyýran ok. Ine İslamik Partiýanyň wekili, jemgyýetiň wekili kongressdaki adamlar ýanyna baryp biler, gürleşip biler, tora biler, gutlap biler, hoş geldin diýbiler. Ýani o bizimki ýaly Türkmenistanyň ýaly bir öňe çykýar, ýani Gurbanow ýa Serdar hemmeden 1 kilometr daşynda el çapyşyp gyýryp bir öýünden eden ok. Arkynçylykly, işeňli, ýani raboçy obstanovka diýilýär şu. Ine dürlü şekilli adamlar bir kepkir, bir ak köýnek, bir kostyum balykly, bir ýöneköý, biri wayenny forma ýa Ukrainany gollap, Ukrainanyň formasyny ekledýär. Men gördüm şu zatlary. Hakyky millet şatlanýar. Hakyky görünýär, prezidentiň görünýär, goňýar we şatlanýar. Biz häzir Amerikanyň içiniň, ýani krizislaryň problematyny kim Biden bolýar, kim Trump bolýar tapagy ýok. Şu günle şu prezident, şunu ýa kongresmenler gaty bolýar. Meni açık kesýän sebäbi wagt ýok. Özüňiz görüp bilersiňiz.
Ne şun aytjak sözleri bütün dünya için gatı wajib, Türkmenistan için wajib. Gurbanly ve Serdar Berdimuhamedowlar ve onu gollayan bandit hukuk gorayan gurumlar da gatı wajib. Dinleň şunu. Näme diýär? Good evening. Добрый вечер. Good evening. Добрый вечер. If I were smart, I'd go home now. Если бы я был умным человеком, я бы сейчас ушел домой. Mr. Speaker, Мистер Madam Спикер, Vice President, members of мадам Congress, вице-президент, члены Конгресса, американский народ. 1941. В январе 1941 года Фрэнклин Рузвельт появился в этом зале и обратился к нации. I address you in a moment. И он сказал: я обращаюсь к вам. History of the Union. Беспрецедентный On the march. момент. War was raging in Europe. В Европе бушует война. Президент Рузвельт должен пробудить Конгресс Соединенных Штатов и сообщить американскому народу, что наступили особые времена. Свобода, демократия были под угрозой. Сегодня я оказался в этом же зале и обращаюсь к нации. Сегодня мы оказались перед лицом такого момента, беспрецедентного момента. Мы должны поставить в известность американский народ, пробудить Конгресс Соединенных Штатов. Мы говорим о необычном времени. Со времен президента Линкольна, гражданской войне, еще не было такого момента, когда наша демократия была бы под угрозой. Свобода, демократия находятся под ударом здесь у нас дома и за океаном. Это происходит в одно и то же время. Россия Путина марширует за океаном. Она вторгнулась в Украину, сеет хаос в Европе и повсюду. Если кто-нибудь думает, что Путин остановится в Украине, я вас уверяю, этого не произойдет. Но Украина может остановить Путина. Украина может остановить Путина. Если мы будем стоять с Украиной плечом к плечу и обеспечим ее оружием, необходимым для самообороны. Ine haçanlaty diýäňiz Amerika beýle, ine Amerikan halky çözgü dalýar. Senatorlar, kongresmenler, prezident teklip berýär we şonuň barty çözgü dalýar. Haçanlaty Amerika beýle eýle diýýäňiz, ine Amerikan halky çözgü dalýar. Ukraina kömek etmek üçin. Kongresmenler, her bir kongresmen bir halk, bir topar halkyň wekilleri. Şonuň sesleri bilen şu ses berip, ýani sesçilikde, yani öz sesini berýär ve şu halkın tarafından sesler goýulýar, şol çözgüler alınýar. И это все, что просит Украина. Она не просит нас посылать американских солдат. Там нет американских солдат, и это так останется в будущем. Я не допущу этого. Помощь Украине в настоящее время блокирована теми, кто хотел бы оставить мировое лидерство Соединенных Штатов. Рональд Рейган еще недавно произнес: «Мистер Горбачев, снесите эту стену». Мой предшественник, президент от республиканской партии, говорит Путину: «Делайте, черт возьми, все, что хотите». И это цитата. Он сказал именно это. Я думаю, это возмутительно, это опасно, и мы не можем с этим soгласиться. Men türkmençe terjime edeyim. Birinci çıkış et başlarında men gıyıtkat terjime edeyim. Mümkün yanlış yanlarım käbir sözleri. Olaydı ine şu zalda 1941-nji ýylda Roosevelt çıkış etdi. Çıkış edip
yine bütün dünya hoppa faşistik Germaniya yine Avrupan basmalı botir şul hop hem dünyaya yaraya bizim dünyada planetamın hopasını Amerika hükman kıynam olsa her vakti yali hem adamlar Amerikan adamlar öz koşup yani işler şol Avrupa'da faşistliklere görüşen adamlara kömek etmeli. Yani metal, buğday, maşin, uruşmak için yani her şeyi nemeleri uğratmalı ve Amerikan koşunu iyi verip bir faşist Germaniya karşı görüşmeli. Tabi bu yani dünyadaki adamlara karşı bir güç biz bunu yenmeli deyip beyreki devletlerle koşup görüşmeli deyip ayttı diye. Benim şuun gelip size ayyan ya Putin yine bir taraf devleti çözdü yani özdaşlık devleti çözdü. Yine şol Ukrayna çözümünün basıp alacak olup şu yerde durmadı Ukrayna'da fikir etmeyen kim fikir şuraya fikir diyen olsa yanlış ya deyip aydiya. Yine sonki görünümüne de aydiya yine menden ön olan prezident mun niyeti Putin ne etseniz Ukrayna veya Avrupa men işim yok ben Amerika bilen deyip bu katı ulu yanlışlık bu dünyanın hopu koymakluk deyip aydiya. Gelin izindirmeyelim. America is a founding member of NATO. Америка Military alliance один из has been a основателей foundation. НАТО. Демократический союз стран был создан после Второй мировой войны для того, чтобы предотвратить войну и сохранить мир. И сегодня НАТО сильнее, чем когда-либо. Мы приветствовали вступление Финляндии в прошлом году. И буквально сегодня утром Sweden officially joined Швеция официально присоединилась к нам. Ее руководитель присутствует сегодня здесь. Добро пожаловать. Добро пожаловать, добро пожаловать. Yine şey diye NATO'nun Amerika devleti şoňa Avrupa devletleri koşuldy. Şuň kunde NATO iň dünyada ul gurama. Yine Şwetsiýa şoňa girdi. Yine Şwetsiýanyň ýolbaşçysy berdi zalda. Yine şoňa ýanky hoş geldiňiz diýip aýdýar. And they know how to fight. Mr. Prime Minister, welcome to NATO. The strongest Господин military премьер-министр, alliance the приветствуем world вас has в ever НАТО, seen. самом мощном союзе, который когда-либо видел We мир. have to stand up to И them. я заявляю Конгрессу, мы должны Send me a bipartisan national сопротивляться security Путину. Пришлите мне законопроект. bill. History is watching. История следит за нами, она смотрит на нас. Если Соединенные Штаты отвернутся, Украина окажется Europe is at risk. под страшной угрозой. Европа будет под угрозой, весь свободный мир будет в этом. Нам Men başta tercüme etmeni unuttum. Demokratiya dünyada hup aslında Putin için ya. Diktatorlar demokratiyanı yani bozup yani diktator sistematını kaldıracak olup görüşüyorlar. Yine Putin'in Ukrayna çözdü. Biz demokratiya yani azat devletler hükman cevap vermeliydi. Häzir bu diýişine göre yani yine eğer de biz Ukrayna kömek etmesek Ukrayna yeňilip biler. Avrupa yeňilip biler. Biz hükman suratda bilileşip Ukrayna yara vermeli. Ukrayna görüşde utmaly Putin diýip aýdýar. причинят вред. Поэтому я говорю президенту Путину, я говорю вам просто и ясно, мы не отвернемся, мы не уйдем. O diye men Putin'a mesaj berýän açyk we dogry biz Ukrainadan öwürmez, biz ýa-da ýa-da gaýtmaz diýip aýdýar. We will not bow down. Мы не склоним головы. Biz kellämizi başlak etmez diýär. I will not bow down. Я не склоню головы. Men kelläm başlak etmem diýär. In a literal sense, history is watching. Говорю буквально, History is watching. история смотрит на нас. Just like history watched 3 years ago on January 6th. Как 3 года назад, 6 января, история смотрела на восставших, которые штурмовали Капитолий, ставя под угрозу американскую демократию. Ina bize tarih seyredýän ya
şu tarihi zatlar geçer bizim çağlarımız, aktıklarımız yine şuna seyirderler deyip sonuna ya men hemmetini size gököjekkel 2,5 saat vaktimizden ya eğer görürsünüz gelse yine YouTube'da görebilirsiniz. Обращение Joe Biden'a Kongresu США diyseniz şöyle taparsınız. Hormatly vatandaşlar bizimle indiki video seyredelim. Yine şu orada men yanlışa görkezdim. Ünslerin näil oturuşlaryny ne dürlü şekilde adamlar giyinirgi otur bular hersi bir milleti ya представляет ya şu milletin tarapından şu yerde otur. Şoň üçin hersine Biden birgili. Yani hersinin sesi şu kongresmenin sesi yani gelecek sayılarda şoňa yani täsir etmeli. Yani onun arkasında bir topar saylamışlar dur. Şoň üçin bular birbirine hormat koyup birbirine bilen yani işleşip işini hormat koyuşup gürleşýärler. O Türkmenistan'ın prezidenti ol gürlerine yani dinlesen gülüyorsun gelýär. Öňe munça da gürlerine tanqid edip onu yani gürlerine vuruttuk. Yani gurban olayım. Indi häzir gürleşi açyk gowlaşdy bolany öňdäki dinlesen gülüyorsun gelýärdi. Men bir videolarda görkezdim şonu. Ine şu ýaly hakiki raboç obstanovka, ýagny işlemek üçin, döwletini ösdürmek üçin, döwletde bir topar problemany, halkyň problemalaryny şu ýerde çykaryp, şu ýerde çözmek üçin Kongres. Nijnya palata diýenler şu. Ine ünslerin şul Amerikan Kongresi. Indi biz ikinci video seyredelim. Bu bolsa Putin'in Biden ýaly Biden'a kongresi ýüzlense Putin federalny sabrania, federal meclisi ýüzlenýär. Şunu seyredelim, on tapawy görelim. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Спасибо, прошу вас. Gördüňiz mi? Biden girenine adamların elleşip, ahranatı, gürleşip, pikir alışıp, gülüşüp, aydıp hakiki öz pikirini aýdýar. Hiç zapiska teretmen, hiç yankı bir yazılan dağda okuman, hiç tad etmen gün pikirini aýdýar. Azad adam, azad pikirini aýdýar. Indi Putin'e derdim. Bu bir sistema, diktator sistemaň şul öňkü Sowet Soýuzynyň diktator sistemini saklap gelen esasy adamy. Şuň arkasynda sistema bar. Şul sistemaň ýolbaşçysy. Ünslerin näme zapiska terdi okuya, muň diýen zatlaryna dinlemeseň tapawy ýok, şu urda yalan edip ýör. Berde de uruşmaly, uruş etmeli, görüşmeli, ölmeli diýip ýa-ni halky uruşa sürýär. Ol döwleti galdyrmak bilenlerle ýa-ni basıp almak bilen. Ne ünslerin şu kadrlara. Добрый день. Şul adam adamın yanına barmağını korkya. Dwaynygyny ýerýär, özü korkya adamın yanına barmağını. Biden garran bolsa da üstüne gülýän bolsalarym, ýa-ni adamın yanına barıp gürleşip ady neme diýär. Уважаемые сенаторы, депутаты Государственной Думы, уважаемые граждане России. Каждое послание Федеральному собранию – это прежде всего взгляд в будущее. И сегодня речь пойдет не только о наших ближайших планах, но и о стратегических задачах. О тех вопросах, решения которых, считаю, принципиально скромных сбережений. Повторю, такая помощь – рывность исторического развития. Gördünüz mü? Okap aýdýar. Sebebi ýolbaşy däl, bu politik däl, bu hiç wagt ýolbaşy bolmadyk.
yani KMB'de yani Naz Bizapas'da işler adamın arkasına girdiğin işleri edip gören adam. Mun prezidentliğim spetsoperatsiya. Mun siyasatam spetsoperatsiya. Spesialna военная operatsiya, spetsoperatsiya onu öldürmek, spetsoperatsiya bunu kısmak, bunu şantaj etmek, başka yolları yok. Ne iqtisadiyette kellesi yani işliye, ne sosyal problematına, ne nemede aydın zadı yalan. Hem yalan aydık gelen zadını yani yıl ve yıl gaytalaya da tef ediyor. Yine Putin. Yine Gurbanuli'nin esası patronu şuladı. Yine çıkışını görürlerseniz onun nimeti yok. Yine bar çıkışta hemmeler sallat yazıları oturuyor. России, как они сами говорят, стратегическое поражение на поле боя. Şu aydiyan zadına normal zatlarım okava diye. Lütfen. Выбирают наиболее эффективные, как они думают, средства поражения. Заговорили о возможности отправки на Украину натовских военных контингентов. Но мы вызовы, в числе которых бурная трансформация мировой экономики, торговли, финансов. Ayrıca bu siyasetçi derler. Yönü bir KNB'den gelen bir cinayetçi. O yerde adamlar öldürüp gelen bir cinayetçi. Şimdi böyle biz Putin'in işimiz yok ya Putin'in öz halkı var. Öz halkı çözmen şu problemlerini. Yönü bir zat belli keşek olayan Putin her yıkılıp var ya. Gurbanlam oğlunu her vakti ya. Oğlum tayar ol Putin yıkılaysa şoğun cırmalı orta ya. Günü yine men söz ayyan size. Şunu diyen de hatta. Utanmanım adamın yanına diye. Men ülayse mehada birden men yankı şu gurlayan meçhitli men jayla men meçhidimde arkada meçhidimde arkada şehrindeki özüm cır diye derru kaç diye. Onu Dubay'da alıp koyulan zatlar var. Şu yerde yaşa verdi özün ora. Türkmenistan unut diye. Biz bir yerde bizim için adam ölmedi diye. Biz korumak için. Günah ya bulur biliyor yadayları. Gelin indiki videolardan yine Rusya meclisi ne ayeli yani Rusya meclisi. On prezidenti ne ayeli. Prezident ne ayeli çıkış ediyor. Bütün ömrünü zapiskalarına diye. Ünförün 24 yıldan beri yol boş Rusya. 24 yıldan beri zapiskalı vuruluyor. Biden 5 yıldan beri prezident. Zapiskası vuruluyor. Seyirden o mu zapiska? Pikir ne ya? Bunun pikiri yok. Bunun değil mi pikiri adamı öldürmek, şantaj etmek, kısmak, diktaturu oldu. İndiki videolardan vatandaşlar bu olsa bizim dövlüdümüz Türkmenistan. Yine 6. men yanlışmasam 6. aydaydı. 6. Mart'taki yine Vatan Havar programı. Binyadyny putulandyrmak. Olaryň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleler girdirildi. Gördüňiz mi? Robocop ýanaklam robota öwürliýär. Bular bir bilemek gepleşigem ýok, adam ýok, pikir alşmagym ýok. Täne motoda ine şu prezident bolsa ýanaky kollegalar. Şulardan pulunu tutunma adam şul. Biz seslerimizi verdik şu aylık alya. Tutunma bizim tutunma adamı. Indi şu adam yani Serdar Berdimuhammed tutunma adam alya. Yani ministerler deydi, olur deydi, kabinet ministrinin ormatarları. Onun tutunma adamlar. Beylekam yani pulunu tutunma adamlar 3. hatarda ministerleri diye 4. hatarda ormatarlar, 5. hatarda o departamentin yürüyüşleri, hekimler hemme tutunma pulunu tutunma adamlar. Saylanan adam değil. Şu adamın saylanan adam değil. Bizim seslerimizi oğurlak gelen bandit. Ne söyledin? Ne yığınakları geçiyor. Bunun yıllarını öğrenemem mi? Yılgırşık bağı mı? Ya gözüllük bağı mı? Ya mehirlik bağı mı? Ya söygülük bağı mı? Ya pikirlik bağı mı? Hiç tat yok. Boş korku. Biz halkımıza korkuk diyez. O bizim yugur boşlarımız korkuk. Bizim prezidentimiz korkuk. Putin'den yani korkup yatıyor. Kurbanın hem zattan korkup yatıyor. Bizde hem zat korkuk. Yani diktatura. Bizde azat fikir yok, azat fikir alış yok. Azat yani ideyanı alıp gürlemek yok. Qadağan.
O zaman şu döwlet näil össün? Elbetde Amerika ösýär. Eşdin ýa-ni Biden'ın çıkışını gowy edip eşdin gaty güýçli zatlar aýtdy. Biden Amerikany östürýär, tehnologiýalary ýygyna getirip Amerikada hemme производствоны kaldyrjak bolupdy. Serin bular. Şur näme ederler? Ýa-ni ol hiç zat bilmeýän Serdar bir zat diýse howa bilen ýa ýoğum diýmezler şunu. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşi. Ne? Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň ýolbaşçylary. Bul haçan görsen Howpsuzlyk Geňeşiniň ýolbaşçylary bilen ýa giýje ünni ýygnaklar geçýär. Inanyň Zelenski şu real ýygnaklar geçer no. Uruş edip duran döwlet. Afganistan beýle ýygnaklar geçer no. Iran beýle ýygnaklar geçer no. Bul bolsa aldygyna ýygnak geçýär. Uruş barmy bu ýaly? Bar zat Murat Uralov çykyş edýär. Düýüt çykyş edýär, AKP çykyş edýär. Ine bar uruş şunordan gorkup döwleti goramaly, bizi goramaly, hukuk gorayan gurumlar ýa-ni howpsuzlyk geňeşini geçirip bar dedi. Bu balagyny doldurup berýär. Biz bolsa bulardan gorkýas. Agzalary. Şuň biz Hormatly ýa-ni Howpsuzlyk Geňeşiniň wekilleri diýende bularym ýatdy şonu. Hormatly Howpsuzlyk Geňeşiniň wekilleri diýip ýatdy. Şol ýan masalçylyk. Üntüňiň hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk ýatdy. agzalary. Şuň biz Türkmen Näme ýaly? Şu zatlar ýalan Amerika. Ýatdym tutsaňam bolýar. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 2 aýyna alınıp baran işleriň netijelerini sereder. Ine 2 aýda hukuk gorayan gurumlaryň we harby gulunyň netijeleri. Bir tane watandaşymyzy marda urup öldürdiler. Türkiýede ýürüýte MHM gullugy baryp şoýda aktivistler tutup halky tutup gynap getirip dur Türkmenistana. Türkmenistanda basylýanyň köpelýär. Näme netijesini çykajak bolýar? Özü ýa buyruk berýär. Ýygnaň geçirmek gerek, günni buyruk berip ýatyr. Hemme zatdan habarly. Indi bir ýygnak geçirýärmişde ykdysady boýunça ýa-ni owgujuk boýunça bizim industriýa ulgumlar ýa-ni bank kredit bank sistemi boýunça ýygnak geçirýär, düşen o zatda. Näme ine şol o kakatya oğlum öýt ýa-ni hukuk gorayan gurumlary sakla, bize garşy dämesin, halky gyryp dursun. Ine bunun bar edýän işi. Türkmenistan ösürmü ösmenmi? Aýdyňmy? Şol hukuk goraýjy gurumlaryň wekillerini aýdýan. Ofisiýerlere, siz Türkmenistan nire getirdiniz? Siz Türkmenistan şu derece getiren sizler şol. Gurumlandan, terdaramdan, ular gorkup siz aýdýar, siz halky şunu getirdiniz. Gorky, watany terk edip gitmek, biznes ýöredileni, potrotçular ýöredileni, hem ýerde barlar, hemmesi korrupsiýa döndü. Ine siz etdiňiz şonu. Gurumlandan, terdaramdan. Olar awtorlar ýöne edin siz. Hukuk gorayan gurumlar diýip bolan, siz banditler diýmesen başga söz ýok. Ordumuzun yararlı güçlerin bilen terkerde başladı. Devlet Indi ýa-ni Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini Watan programasynyň diktory alyp barýar. Öňüm şular alyp barýar. Hälim şulara taňa ýatgadyn. Şular bolmasa ýygnamy geçmez diýär. O serdarlyň gurbanlyğa gurlanyp gelýär göni. Sen ejem, sen ýa-ni näme bajyň, sen näme? Şunu etip gyryp gidýär boldy. Başda ýa-ni telewizyon üçin bir kam scena alýarlar da soň başgaça. Şondan gorkýarlar şulardan. Ine şunu ýaly altyna mejlis geçdi. Gelin ferleriň mümkin şu bir günler, ýa bir gün serdar gaharlar mümkin bir gün şeýle özüne apparandyr. Beýle kunlar beýle därler. Hani ferleriň näme bolýar beýle kunlar? Ine 7'si. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň ileri tutulýan meselelerine garady. San tehnologiyası. Ya şu san tehnologiya diýende internet nirede serdar diýip şonu soran. Nirede internet?
Siz fan teknologiýany diýäňiz. Hani internet diýip soran şundan. Salam, hormatly Ine 6 kompýuterli Robocop. Ünsörüň näme diýär? Ministrler Kabinetiniň agzalary. Şuň bir Ministrler Kabinetiniň sany uly markaly nowatdaky Ünsörüň. Salam, hormatly kabinet ministrleriň wekilleri. Hemmesi ýalypdy. Salam, hormatly kabinet ministrleriň wekilleri. Şu gün şonam ýatyp oturýar. Şular mı Türkmenistan'ı öňe gitjek? Ya şu mu? Yani Robocop 6 kompýuterli Türkmenistan'ı öňe gitjek mi? Men näçe şu zatlar size düşünürýän? Özüňizi anlama. Bular sizi anlaýar. Ýöne siz özüňizi anlama. Vatandaşlar, bular Türkmenistan näl? Bular bir bandit maşgala topory. Daşdöwründäki ýa-ni bandit hukuk gorayan gurumlar, hukuk goramayan gurumlar. Bular bir bandit toporlar. Ine şoň üçin siz daşyny işlemeli bolýaňyz. Şoň üçin içindeki kanunlar işlenok. Şoň üçin Türkmenistan terk edip gitmek bir uly türkmen üçin bir arzu boldy. meclisini geçirýär. Meclisde ýurdumyzyň durmuşyna değiş. Ine 6 kompýuterli Robocop. Serdar Berdimuhammedow 6 kompýuter näme gerek size? Birem yeterlik. Bir näçe meselelere fereder. Hormat prezidentime de sany uly markaly geçirilýän Inni kabinet ministriniň meclisini Watan programasynyň diktory dowam edip alyp barada şonu jemler. Hänem şul adamlaryň köp sag bolun. Watan habarynyň programasynyň diktorlaryna siz bolmasaňyz ýygnan meçmen kabinet Türkmenistanda. Ya bu iki sany ahyrkyna şermenne urur diýmene zatlar ham ýok. Okam aýdy bilen ok. Gurlarna da şol ýa-ni öňündäki tekst okaýar da şoňu tamam edýär. Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa milli hukuk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça Ünsördiňizmi? Okap jogap berýär. Beýlek hem okap jogap berýär. Bular öz sözü bilen hiç tat aýdy bilen okurlar bilen. Awa mine sen düşünýän durun indi men statistikadan bereyim. Ýa arasyna okap bilersiň ýöne. Islam hyzmatdaşy guramasynyň parlament bilen şeýali adyk önlerini öndürýän paýdalar jemgyýetlerini kämilleşdirmek we ular Ine şoňa ýygnak diýilýär-de. Biri ekran seredip okap aýdýar salam diýip beýleksem, ýa-ni konspektde seredip okap aýdýar. Beýleklerim ýazyp oturýar. Ine ýygynyň netijesi. Han ara alınıp bir zat maslahatlaşdymy? Ya bir prinsipialny şu gününe gerekli meseleler aralıp maslahatlaşdymy? Ya kartinka. Size Türkmen halkyny anlamak üçin kartinka. Prezident ba kabinet ministri geçýär, ine biz sizin meseleňizi söýýär, hiç zat çözülmez. guramaçylyk hukuk görnüşlerini özgertmek maksady bilen degişi işler amala aşyrýar. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyzda şeş toplamına barýan awtomobil ýolunyň Aýgara görsem görünmeli şoburdat, şo Watan programasynyň diktory Alparya meclisi şoňlaryň tutarýar şo. Indiki video seyredeli Türkmenistana düşünükli. Inni Demokrat Koreýanyň videosuna seyredeli. Şo ýerde meclisde näme geçýär? Türkmenistanyň meclisine meň diýämi? Amerika meň diýämi? Ya Rossiýa meň diýämi diýip görülşüni. Просто видели кадры со съезда. А сейчас мы буквально можем почувствовать всеохватывающее массовое политическое поклонение вождю. Näme meň diýär? Arkadaş şöhrat. Yani birinkileri ýere meň diýäm şunu. И всего в нескольких рядах от нас Ким Чен Ын. Hatta Demokrat Koreýanyň ýa-ni birinji sekretary ünsüren izinli adam ýöre ýekede bular bolýan perişta döndürler. Oğlu ýörenine hiç kim daşyna 1 kilometr bolmaly, kakaz ýörenine hiç kim bolmaly, gorkýaly adamlardan. Hem bular ýa-ni bir ýokardan bir perişta yer ýüzüne düşdi diýip ýa-ni bular şeýle bir gorkup şeýle bir daşlaryny gawaýarlar.
Hatta Demokrat Koreyadan geçirdiler. Молодой человек, которому только что... Gördünüz mü? Yanına yanca yine bir yer var. Europe baranla ünferin. Yine yanına İran'dan adam var ya. Yolloşu. Oğlum yani birinci sekreter olsa da yanın yolloşu bir kollegası ya kömekçisi bilemok ben toğuşta kimliğini. Yine var ya demek şu adam halk bilen halka yakınak gurluşa hatta Demokrat Koreya. Bunlar o geçirdiler şunu. O zaman mesela soru verin. Kim Türkmenistan maskara ediyor? Bütün dünya şu kadınları görüyen adamlar mı? Şunu görüp şu ikisini atalı oğul mu? Ya da biz şunu yani Türkmen kontentini atıp barayan adamlar mı? Kim Türkmenistan maskara ediyor? Şu videoları bedeyap çıkış edip, burk edip, maskara olup gören atalı oğullar mı? Ya da biz beyançılar mı? Kim maskara ediyor Türkmenistan'ı? Yine Demokrat Koreyadan geçti deyip yine görüntü o. Demokrat Koreya bütün dünyanın izgoyu yani en bir zulüm devlet. Yine şundan geçti Türkmenistan. Neyme kazandık? Hiç de. Biz kazanan adımız bütün dünyada zulüm olur. Hatta Putin'e diktatör diyorlar. Putin'e yani yığınak geçirenine bir yığınak geçiyor daha dediği bir açık sivilizasyonu. Bunun kudağı er çapışıp gıyırıp arkada şokrat maskaraçılık. Ya Alaval Ferdarı şokrat maskaraçılık. Dime Demokrat Koreya diye şunu. Ve Türkmenistan'a diye. Rusya'da den o. Özbekistan'da den o. Kazakistan'da, Kırgızistan'da hiç kimden o şunu. Biden'lıklar ediyor yöne olur. Güvlen, hüvvet bilen bark bucoklayacak bol ya. Hakik söyle. Hakik hormat toya. Açık. Oğlum açık kuruluşya arasında yer. Ol başka da. Ким Чен Ын. Молодой человек, которому... Men ne yapıp şunu görkö diyen. Şun öňünden ýa-da kakasy Çin'in filmini ýa-da onsoň oğly, onsoň oğlunun kiçi oğly, ýa-da aktygy, şu adam aktygy. Men Türkmenistany size aýdýan Demokrat Koreya öwrürsüňiz. Türkmenistan sizin Türkmenistanyňyzy bizim Türkmenistanyň oğullarla şu atal oğul. Öýüdi boldy, Serdar goýdy, Kerimem Tırnovka'da gitmiyor. Häzir yani şu Serdar gitse 10-15 ýyldan ine Serdar nemesi Kerim gelýär. Ine dinastiýa. Demokrat Koreya. Näme tapawdy? Şu adamın Amerika'da okudy, Angliýada okudy diplomlary. Ýöne diktator bolandan başga alaç ýok, sen diktator bolaýmaly. Şonuň üçin diktator sistemany çalışmaly. Ve demokratik adat sistemi açmaly. Только что присвоили еще одно звание. Принято, конечно же, единогласное решение избрать его председателем трудовой партии Кореи. Serdim, ýa-da bir Trudavoy partiýanyň Koreýasynyň ýolbaşçysy, ýa-da iş Koreýanyň, Demokrat Koreýanyň iş partiýasynyň ýolbaşçysy diýip muny elan etdiler. Ine şoňa häzir gutlaýarlar adamlar, ünsüriň arkasynda adamlar bar, öňünde adamlar bar. Ýöne Serdar Gurbanly Berdimuhammedow çykyş edende hiç kim ýok arkasynda. Öýleri. Ünsüriň halkam ýok şoň arkasynda. Hiç wagtdan duran ýok. Öýleri arkasynda diňe Putin bar, onuň gizliň. Başga adam ýok. Şular boş. Şurada saýlaw setleri hem ýok şunuň. Bizim setlerimizi oğurlap getipýarlar. Banditler. It's an extraordinary sight, the highest political gathering. Это удивительное зрелище. Высший орган власти одного из самых тоталитарных режимов в мире. И вот на сцене высший лидер страны, которая давно опровергла... Ünsüriň ine bir Demokrat Koreya diýär. Berde bir partiýa bar, partiýanyň wekilleri bar. Wekiliniň içinde ine ol deň bir riýatda otyr beýlekler bilen şoň diktator diýär. Biz şolardan geçikdik. Bizde ýanyna hiç kim ýok, ýanyna oturan ýok, ýoldaşlary ýok. Kabinet ministri gelinne, ýa olar durup ýarýarlar. Bu bolsa oturup gurulýar. Utanman. Şo niýazyny goýup giden gylyklaryny bular edýärler. Ine şu ýaly deňeşdirme hormatly watandaşlar görjek bolsaňyz, onu görülersiňiz. Ine şu ýaly videolar bar.
mesele görkezdim. Şimdi biz öz çıkışımıza devam edelim. Yine hormatly vatandaşlar, asırlar boyu hemme Türkmenlerin arzu edip gelen devleti Türkmenistan kurulmadı. Men ne yapıp diyen Türkmenistan yok. Türkmenistan devleti yok. Ünlüklerin 91. yılda çeldi Türkmenske SSR vardı. O bir Sovyet Soyuzu'nun Sosyalist Respublikası. Yani Sovyet Soyuzu'na bağlı, Moskva bağlı bir devlet vardı. Onu Türkmenistan Sovyet Sosyalist Respublikası diyen. 91. yılda bizde bir şans vardı. O şansın, yani Sovyet Soyuzu özünün yıkıldı, yukarıdan asmandan bize azatlık kaçtı. Ne şu şansta, eğer de bizim arası adamlarımız öne çıkan olsa, Niyazov değil, bir arası hakiki güvünü bilen Türkmenistan'ı devletini kaldırmak, Türkmenistan'ı öne sürmek, Türkmenistan'ın halkını östürmek için adam kalın olsa, ayrılsa tabağı fiyali, yine şuraya adamlar gelin olsa, bir de başka Türkmenistan'da yaşardı. Üsün, ömür gidici, teknolojiler, biz daha Avrupa'da, Amerika'da intemedik, Türkiye'de, Rusya'da, biz bari Türkmenistan'da olurduk. Daşına dibe çağırcıklarıyla gelmeyene giderdik. Bulmadı. Şu Niyazov geldi, derru gördü, 85. yılda Garkom'un başlığı oldu, ondan Tskak Kompartiyanın başlığı oldu, ondan Yukarı Sovyet'in başlığı oldu. Derru bul, 91. yılda birinci sayılı geçirip, iki tek kandidatlı prezident sayılı geçirip, basıp aldı Türkmenistan'ı. Türkmenistan basıp aldı, derru, yani konstitusiyanı ütköttü, öğünü uğra etti şunu, ömürlük prezident etti. İkinci sayılı oram yani 92. yılda geçirdi. İki tek kandidat. Ona uttu. Gen göremeli. İki tek kandidat sayılı geçirip uttu. 99% ses aldı. Bize men barım Türkmenistan'da baramda olmuş ona. Komşularımdan baran yok. Hiç kim baran yok. Dinle ol qarri yani yaşlılar vardı. Köyne komünistler. Onun alı bardılar çektiler. Yaşlılar baran olmuş ona. Katılsa 40% adam aranır. 99% adam geldi ses verdi. Niyaz var deyip yani. Başka kendi adam yok da ses veriyor yani. Şey deyip aldı da ondan inneki nemede yığınakta halk maslahat dörüdüp konstitusiyanın üstüne bir organizm dörüdüp halk maslahatı şun üstüyle hem kanunlar çalışıp hem de dağıtları bildirilmiş etti. O yüzden yani Pampersi yaşlıları getirip olurum ağlap vahov 5 yedek sen geroy olup 6. yedek ahırman medalam alayda deyip ayağına yıkılıp neme deyip oğlum yani yaş 18 yaşlı yani ay yok ma köp bolya men eğini götürün yok 5 tane medal deyip yani bir santık burada. Şey deyip ol Niyazov öz Türkmen baş şehrini vurdu. Öz büyüslanı oydu. Öz maşalatını Hudayın kömekçisi yal etti. İcretini kahraman etti. Ol teknikada u borçlu olup yani bir hep hareketleri eden ayalı kahraman etti. Kakasını kahraman etti. Uruşa gitmedi adamı. Ol Volgograd'dan çağa getirip onu kahraman etti. O yüzden birinci katlarda söğüştü. Bizim neçe geroylarımız var, neçe kahramanlarımız var. Tutulayan neler? Canlarını verip ölüp gelirler, ürünler köp. Kahraman olup medallar, Sovyet medallarını alıp gelenler var. Şu yıllar kahraman olup gelenler var. Ol prezident bolotun atasını bir yerden getiren kişi olup ona medal verip onu kahraman eden oklar. Vaktında ölüp uruşup kahraman nemsleri kahraman olup gelenler var. Onu eden o. Bizim atalarımız 5 yerinden ok deyip yani görgüller zordan gelip yine şuraya kahramanlar vardı. Şuraya bir adam gelip öyle Niyazov gelip öyle Türkmen başı lakımı oyup bandit Türkmenistan'ı bandit Türkmenistan'a geçirdi. Türkmenistan'ı öldü. Bizim Türkmenistan'ımız değerli. Biz diye şuna bağlılık. Şol yani demalma diysen demalma, hiç etme diysen hiç etme. Meclis, parlament, o zatlar dinle ya kartinka de, iyi boş. Dinle şon gepilen görülüyordu. Kanun bozmalı mı? Diyse bozuluyor. Neden çıktı şu kurumlar? Dil görkünmesi, yaşının görkünmesi. Yaşının kim o sen? Sen yaşlı için işleyen, yaşlı için doğuldun ne? Ol bir tutunuma
pulunu tutunma ýa-ni bir kandidat wagtynça. Ine şol wagtynça tutunma, pulunu tutma kandidat gelip prezident bolup bütün ad basyp alyp gelip Türkmenistany özüniki diýär. Ine niyaz etdi. Hemme de şonky. Hatta Türkmenistanyň TV gaýatlardan gelýän pullarym diňe şoň diýişini şodun boldy. Men habary şol atdym. Utunmadan BBC mi ya CNN mi ýa-ni olar aýdýar, olar soru we anýaýly Türkmenistan hökümetiniň, döwletiň, halkyň pullary sizin ýa-ni hususy şodumyzda Deutsche Bank'ta dur. Ay şeýletsem hiç kim ogurlamaýar. Oho, sen döwleti ýa bizim döwletimizi öz huzur döwletine wurdun. Ine Niýazow Türkmenistany intek dogulmadyk, intek bitmedik, intek bir gowşak ýa-ni güç almadyk Türkmenistany öz huzur Türkmenistanyny wurdy. Ümitberim. Ony band topory bilen Gurbanguly öldürüp basyp alyp Türkmenistany inni Gurbanguly Türkmenistanyny wurdy. Arkada adnaly lakam Türkmenmaş ýaly. Arkada şäherini wurdy. Olar Türkmenmaşda guranmazda daş ýerde bul hakyt ýa-ni Aşgabanyň etigini etdi. Gojolda. Hemme de basyp aldy, maşgala bandit topory Türkmenistan dol basyp aldy. Ananyň Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça hemmelerden ýa-ni ol Şammy, Pammy ýalylar baryp emhemen böktürip tas etdirip bilýär. Şammy baryp İçeri minister daşa çıkart yani meydançada fasat meydançadına, ezat meydançadına şarpı uğraya şirketine. Men aydanım edem okuyup. Oğlum qaytarlı ver ya. Gayrat ettim men işgärlerim yanına uğurmadı men. On bar diýilen daha şol. Şoň üçin men ýa husus Türkmenistan. Şol husus Türkmenistan bir maşalaň Türkmenistany şuň neçeli ýerkli. Şunam bitirýän, şol hususlaşdyryp kömek edýän kim? Muallimler, direktorlar saýlaw geçirýänler, konstitusiýon suwunyň ýa-ni ýol boşaty, saýlaw geçirýän ýa-ni edara gurman ýol boşaty. Hemme işgäri, polisiň hemme işgäri şol şun geçirýär şoň. Halk eden o. Şolar halka ýol bermän, ýa-ni hususlaşdyrýar gurbanly. Men şoň üçin size aýdýan. Hemme danyň günäkary hukuk bozyan organlar, bandit topory. Siz Türkmenistan şuun etdiňiz. Türkmen halky däl. Türkmen halkyny Türkmenistan gaçyp başlady sizden. Şoň üçin bizim Türkmenistanymyz ýok, Türkmenistan döwleti ýok. Bir maşgalaň Türkmenistany bar. Etjegi içinde nämetde şol ýörýär, ine şu Türkmenistan bar. Inni watana gerek galanda. Bizim watanymyzam ýok. Mesela aýdyn. Bizim vatanımız vardı 91-nji ýyla Ondan watan ýok. Biz watan diýip dogulýar, o bizim fantaziýamyzda. Watan ýok. Watan bolan bolsa biz terk edip gitmezdik. Oturup ölüşerdik, kırılışardık, alardık kaklarımızı. Alamız o. Biz watan diýip, Türkmenistan diýip gurulýar, ýöne bizim fantaziýamyzda. Hakykatdan hem eger dogruda da sersek, bizim Türkmenistanymyz ýok. Berdimuhamedowlaryň Türkmenistany bar. Bir maşalaň Türkmenistany bar. Şolun watany var. Şolun Türkmenistanyna biz internetsiz kör. Türkmenistanyň manady ýok, hümmeti ýok. Diňe Garabalarda hümmeti bar. Türkmenistanyň kanuny işlany, korrupsiýa 100%. Türkmenistanyň hökümetine işleyen çinovnikler iň erwet hapa adamlar. Han Türkmenistan? Türkmenistanyň döwlet guruş sistemasy ýok, bozuk. Türkmenistan bolanma halky bolmaly, on hormaty bolmaly, on haklar bolmaly, şu halkyň azatlygy bolmaly, Türkmenistan hökümeti bolmaly, Türkmenistan hökümeti halka hyzmat etmeli, Türkmenistan hökümeti ýa-ni bolanma halka hyzmat edip diňe östürmeli, Türkmenistany bilimler östürmeli, Türkmenistanyň manady bolmaly, Garabazarda hümmeti däl, hakyky hümmeti bolmaly, Türkmenistanyň azatlygy bolmaly, Türkmenistanyň interneti bolmaly, bir topar zatlar. Türkmenistanyň döwlet guruş sistemasy bolmaly. Hani? Şu zatlar bolmasa, han Türkmenistan döwleti? Hawa hususy Gurbanlyň Türkmenistan döwleti bar. O dogry. Şoň maşgalatyň döwleti. Näçip? Sen baryp hakyny gora, ol baryp hakyny gorar, olar haksyz hakly.
Siz bolsa haklı haksız. Ene. Şoň üçin biz egerde watan gerek bolsa, egerde gidirjek gä bolsak, ine şu ýaly aktyg gelip şuraya ýygnaklar geçip üstümizden gülüp şu güne gelmejek bolsak, biz Kerim'i elttirmeli. Biz şu ikisini tutsak etmeli. Gaty şart ýagdaýda. Bizde ofisiýerlerim ýok, bir çeýes bar, bir pistolen çykaryp bir maňlaýyndan atar ýaly şu ikisini haramladan. Türkmenistan baswalan ýokdur. Diňe şolu ýallaklyk edip, hyzmat edip, şolu ýa-ni hyzmat edýän halkyna dälle, maşgalatyna dälle, çağatynyň geljegine dälle, diňe gurban bilen serdar hyzmat edip, gorkujugyna hyzmat edip, gorkujugyny öz halkyny gyrýan ine banditler. Ine Türkmenistan. Men näme şu agyr sözleri şu bayram gününe diýen, men size aýtmasam, käbileriniz düşüne bolýar. Diýen tamam. Fantaziýada ýetdirýär. Biz doğruda doğru seyredip, diňe problemany identifikasiýa edip, çözüp bilýär. Biz şunu aýtmasak, biz çözülmez. Ýa şu problemany çözülmez. Çözülmeýär. Şoň üçin watan gerek bolsa, herkede girin. Türkmenistan döwletini hakyky halk döwletini gurjak bolsaňyz, hakyky Türkmenistan gurjak bolsaňyz, şu neçelik gurulmady. Şol bir asyrlar boýy türkmeniň arzuwydyr. Hemme Türkmenistan'a ölüp geçen adamlar, şu günkü yaşayan adamın arzuudur şu. Indi men hukuk koruyan gurumanyň vekillerine ýa ofisiýerlere, hargulundaky adamlara ýüzlenýär. Siz Türkmen halkyny eden zadyňyz ýok. Siz Türkmen halkyny diňe şu güne getirdiňiz, gynap. Siz öz hudaýyňyz gurban bilen terdary hyzmat etýäňiz. Onun pulun korrupsiýanyň üstüne sizleri gülofka edip birden basýa, ýa basýa. Bul bir ýönöke idiot schema. Şoňu düşüneňiz okmy? Näme gerek şu hatlar size? Gelin şolary tutsak edeliň ikisine. Jenady çağıralyň, saýlaw geçireliň. Gelen adam ýene siz tejribeli, siz saýlar dogruja işlen, korrupsiýa etmeň günäňiz geçiler. İşlen hormat goýular. Köçe çykanygda ofisiýer işin gelsen, köçe çykanda adamlar maşynyň durup hormat goýular size, salam alaykum diýip. Bu aýla alarsyňlar. Biz aýdyp geçdik şu zatlary. Näçip siz şu gün gowullardan ýa-ni geçip iki sany özüni unutup bilmeýän Türkmenistan gawrak edýän adama gul ýaly hyzmat edýär. Halk gorkak däl, siz gorkak. Gorkup hyzmat edýär. İçinizde bir wyjdany, bir normal adamam ýok, bir çeýes diýen adam. Şoň üçin türkmeniň bir hiç ýerde bir goýup giden trasy ýok, trasirować diýär. Trasirowaşy pula bar, şu atýan şu trasa gidýär, şoň iýdi görnýär, ömürlük galýar şol. Türkmen hökümetiniň Gaýat Atabayew şoň ýanyna ýoluşlarynyň balşöwe güýçli Türkmenistany öňe giden adamlardan başga soňky 32 ýylda hiç ýyly hökümet diýen adamyň bir iýdi galan iýdi ýok. Bu hökümete, halka, hyzmata, ýa-ni döwlet üçin hyzmat etmediler bular. Türkmen maşyn Türkmenistanyna hyzmat etdiler we gurban bolyň Türkmenistanyna hyzmat etdiler. Boldy. Bizim Türkmenistanymyz ýok. Men şonu düşünürjek bolýar. Bizde watana malmady. Şu düşüne gitse hemme zady itirer. Çağlymyzdan bolmaz. Ölüp galýar. Ene 10 ýaşagy eýem rak nimetine ýatýar. 8 ýaşagylar eýem rak bilen kesilip ýatýar. Çağlymyzdan bolmaz. Gejemiz bolmaz. Şu zatlara düşünmeseňiz, onu ýaşawyň düşünmeň. Ölüp gidersiňiz. Siz bäerde dogulanlar, şu dünýäde dogulanlar, men ýaly, başga bir ýaly, hemmeler ýaly, bir zat üçin bolýar. Allah Taala size can berýär. Üsmeli, öwrenmeli, gowluk etmeli, zuluma karşı görüşmeli, adalatda gowramaly, bir prinsipler bolmaly. Han şu prinsipler. Türkmenistanyň men habar atdym, ýazýarlar adamlar, jaňa diýýär, ağlap aýdýarlar. Institutu Türkmenlik. Bu hiç kimle gülüşer ýaly, bular hiç sada düşünen ok, mana bular bulan wyjdanam ýok, namsam ýok, hemme zady taýar. Täze modan aýdyn Türkmenistanda. Ýaş gyýylar
Türkiye'daki ya Rusya'daki adamlar canı diye. Men şöyle çıkar diye 1700-2000 dolar verip nimetten şonu et diye. Hiç şu günü Türkmen gelir mi? Yine şu iksani atalı oğul. Ahır buna şermende biheppe hiç ne edermenliği, ne kahramançılığı, ne ukuyupliği, ne hünermentliği, ne de vicdanlığı, ne de namatlığı bir saylap bolacak adam değil. Kaytip tersine banditizm, adam öldürüp, triyek çekip, gıyılar zorlap öldürüp, şuraya adamlar öldürüyor ve şuraya adamlar daşını öşüyor. Unutlarım, talipler diye, mırada prezident buraya gelete ya da kurban gelete, ılayta da kurbanı kellemde aşağı taliyat yüzümüzü göreymesin. Sonra ya şunu getirin men yanıma deyip, şunun din canıya. Unutlarım. O ministrin çağırtı, sen çağır, men çağır, o seriden o. Sen on Türkmenistan. Şu da hatta besedilmeli, bir kançılık besedilmeli. Vatandaşlar, gidin hakimin yanına, oran haklarını talep edin. Baran yerinde talep edin. Açık görködün sizin bağdınlı diye. Elinde plakat edip protest edin diyem o. Onu biz eder. Yönetçiden bir öňe çıkın açık. Hormatly vatandaşlar, yine her kim öz haklaryny gorumaly, her kim öz watanyny gorumaly. Bizinni, watany, daşından gelen bir nimet faşist değil, ya daşından bir zulüm değil, içinden nören, çürük zulümden biz vatanımızı gorumaly. Başa açıyor. Hormatly vatandaşlar, yine men arzu edýän meniň hem siziň hem watanymyzy bizi ýygyzmyz alar. Biz hakyky birlik döwletler ýaly azat Türkmenistany gurarys we bütün ömrümizde biz şonu gorak geleriz. Bizim çağlarymyz şu Türkmenistany gorak gelir. Bizim akdyklarymyz, çoğuluklarymyz Türkmenistan azatyny we Türkmenistan döwletini gorak gelir. Hiç zamanyna şu ýaly arkada zaman, alaway zaman idiotlar çıkıp bizim propaganda edip allap halkymyzy şul agyr derejege getirmeli ýaly. Biz şonu gorap durmaly. Hiç zat öz-özünden bolanok. Hiç zat öz-özünden ýa düzrenok. Şonu bir wagt etmese, düzeltmese, oňurmasa düzelmeýär. Şoň üçin ine bir siz melleňizde bir zat etjek bolýaňyz, ýerdepjek bolýaňyz. Ýerdepip hasyl ekjek bolýaňyz. Ýeti şonun alma miwet nazak bolýaňyz. Siz şonu ýerini depmeseňiz, ýa-ki bu doýjugyny goýmasaňyz, alma da ösmeli. Karışıp dursun, hiç da karışmalı. Bolmaýar. Şoň üçin biz şonu etmesek, şol ösmeýär, alma miwe gelmeýär. Bize alma miwesi ýa-ki elimize gelmeýär. Agaç ýok. Miwe bolar ýaly. Ekilmedi. Yer depiler ýaly. Hiç zat ýok. Şoň üçin biz şonu etmesek, arzular gelmeýär. Ene men size şonu düşünjek bolýan. Herekede girin bolunni. Hasan çel daşyrda ýa-ki eşek ýaly işläp, ölüp gidip Türkmenistan pullary akydip uğradyp, olam görgüler o pullar alýa, olam haýryny görüp bilen ok, ziyatka tölýär, oňa tölýär, moňa tölýär, zowadan günni görýär. İki taraply közenýär. Maşgallar pıtrýar. Hawa janymyz agyr şo zatlar ýöne muňlen ýa-da düzelip bolmaýar. Hemmemiz üýüşmeli Türkmenistanda bir gerekde düzeltmeli boldy. Tutsak etmeli şu ikisini. Tutsak edip ol öňkü zamanlar ýa-ki ters eşige oturup ters tarapy ýüzüne de gadanyň nimetini çaljyp, ýa bütün Aşgabat şeýri aýlamaly. Bütün halkym her welaýetden gelip üýüşüp üstüne ýa daşdyrmaly, tüýkürmeli. O zaman jenaze çekmeli. Şu ikisini ýa-ki idiotlary. Hormatly vatandaşlar, şunu men öz efirimi mutarýan. Sizin hemmeňizde birinji bilen zat halk arzu edýän, ýene bir gerek aýal gyýlarymyzy gutlaýan, bizim aýal gyýlarymyz bizim käbämizdir. Bizim gahryman aýallarymyzdır. Käwagt men pikir edýän, ýene de şular galyp bir zat edämese, biz erkeklerden uly bir şolara kömek ýok. Şu zatlar düzelmeli, biz öňe çykmaly, biz aýal gyýlarymyzy arkamyza gorap durmaly. Daşyrykda, içinden daşynda. Daşyrykda biz gorar ýaly bir daşna çıkarmalylar. Diýmek, biz Türkmenistan içinde şonu mümkinçilik göretmeli. Şonu boljak hormady goýmaly. Öňden bäri gelýän hormady goýmaly. O zatlar ýok. Her kimiň öýüne çağrılmadyr.
Kimde oğul vardır, kimde gyýy vardır. Ine gyýdyňyz bolsa, şonu näde siz gorarsyňyz? Şunu pikir edin. Şu ýaly sistemada gorap bilmersiňiz. Maňa bir sana adam jaň etdi. Şoň ýa garnaşyny, gyýynymy, ýa tanşyny, akdygyny, çoğlugyny zorlapdyrlar. Rejimdäki işleýän adamy hökümetdäki näýe arnamatyny aljagyny bilen alap salýar. Her kim başynda şu zatda bolmaly, başda bolmaly. Biletdir ya, bir yol berýär. Şoň üçin Türkmen inni kalmalı bol etmen şu zatdyra. Hormatly vatandaşlar, innik gepleşikleri üçin hoş sağ olun.